Assalamu alaykum, hormatly awtolog söýjüler. Mähraban yigitler, oturýarsam sagaman. Bu ne bizim howagowy rolik çekelidik. Siz üçin täzelik taýynladyk. Bugunki siziň täze ýetirjek täzeligiňizde Hatay Halk Respublikasynyň en arzan bahasy dug crossoveri hem kast ve tarapdan en gowy crossoveriniň biri Haval Julian Brian Matodu. Max. Oh. Kerim, havaram karan bakat dövlünün. Mängit maňa bagly ýarmady. Däliň bakatyn döwüp bilen o Kerim dagam. Hawaryň ýokdugyna bilýän. Ýani şu wagt bir hilek gamyň bolup oturýar. Näme şey diýdiň? Eş maşyna adyny okudum da var, bilýärmi? İlkinji söýgüme adyma çykyp gitdi. O näle? Maşynyň ady şu da ilkinji söýgü. Bilýän, nemede Hytaýyň öz içinde, öz bazaryny bul Çulyan, Haval Çulyan diýip satylýan eken. Olam Hytaýçadan terjime edildi, ilkinji söýgü diýip aňladýan eken. Oy, sana. Max dinledim karata, rap var ha. Şoň aýdymdan da var diýen şoda. Şu, ilkinji söýgü näme? Dost söýgümi aldyň sen zat diýärmi? Ha, o edilýär. Invalid näme diýär? Invalid gördüň diýärmi? Söýgümi aldyň sen. Dünya çegelikdi bilaýsyn. Karoçym invalid bahadaky maşyn şol $13.700 Hytaýyň özünde. Ýani bärde Rossiýada az gymmadrak gelýärdi, $24-25.000 düşýärdi şu taýda. Şonda Zborka da var ha. Rossiýada zborka edilýär şol Tulski oblastda ýörüti zawod bar. Şonda zborka edilýär şu maşyn. Başga da modelleri zborkasy gidip dur, ýani en arzan hem bilem o kaçdy, Hataydan şu ozularyny gördüm, zat etdim bilýän. Gowy edilber aňar baş bolmady da. Paka negativ odzuf ýok da şo. O diýen ýok, bir da ýarymda tapylýar, neme ýa, dus epänçiler bar, meduzi. Şonýa tapylýar bilýän. Atak men üçin meňa gowulmaýar da o maşyna. Dogry, Bu maşyn ýani daşky widin. Näle mu daşky wid bar aýdyp berjek muratlar? Daşky widin näme, bula linzowyň optikasy bar. Atak munda paka обычный linza, lupo. Nikl neme, chrom edilen bärleri. Ady ana haval. Mun azyk taryhy bar da aýdyp bereýinmi? Aýdyp bersene. Bu kampanya aslında 2002-nji ýylda döredilýär. Onu Great Wall Motors döredilýär da. Ondan 2002-nji ýylda döredilen wagty Toyota'nın 1989-njy ýylda Forerunner diýilýär Toyota 1989-njy ýylyň modelini kopyasyny, lisensiýon kopyasyny çykaryp başlaýar ki. Ondan soň 2003-njy ýylda oje öz modeller boýunça, öz çyzgylar boýunça maşyn çykaryp başlaýar. Olardan türkmenlere tanış modeli Great Wall Hover bar. Türkmenistanda kän şu maşynlar. Suratyny oýarsyň. Suratyny oýarsadyr. Suratyny şutaýdym bir ýerde goýarsyň, görersiňiz ara. Ondan 2003-nji ýyl, 2013-nji ýyl aralygynda dünýäniň döwletleriniň içinde 1 milyon oğlay satyp bolýar şu maşyndan. Jeep çykarmak boýunça diňe Jeep çykarýar şolar. Jeep ýa Türk crossover, mene darojnik, şol zatlar türkmençe Jeep da. Ha, o Jeep şol. Ondan 2013-nji ýylda, ýa 2012-nji ýyl ýanysdym. 2012-nji ýylda Hytaýyň en gowy crossover diýen bayragy malýa bular. Haýsy modeller ýadyma şonok, ýani şu Great Wall Motors'un diňe şu Vinadarojnik çykarýarlar. Şoň üçin şol en gowy Jeep diýen
bayrağı ver ya şuna 2010 yılı. Aksın yok gayrı. Ne desin evim diye bok onur diyem. Короче, ne biz kulçavoy dostum. Nime adı ba? İmini şu model var adaydımda. Şul Haval neme brand var adaydımda. 2013 yılda döredil ya Haval brandi. Ondan soň şonun nerede de Haval Ha1 Ha2 Ha3 şey gidýär da ha. At koyup başlamasam indi soňky döwürde çykardylar bu at koyup başlamany. Muňa Jolion, Hytaýda Julian, şonýaly. Atak maşiner wetden 17lik diske gelýär. Tekerlerim zavoddan Continental gelýär, şonýaly. Kaçdy wagty goý. Daş görünüşi var adaysa ne berdi. Paftarytl Powerotnik saat. Ol renki 3 komponent gelýär. Haýsy maşyny ýatlady ýatan öýdüňiz? Haýsy maşyny ýatlady? Hawa. Haýsy maşyny meňdes başga? Daş Nemetsik maşynlardan. Klas var neme? Ravç tirler var bilýän. Hawa. Onuň beýleki Mitsubishi Outlander var. Şolon klasna girýär. Oturan platformasam Lemon platformasy var şoň. Onuň şol platformada çykarylýar, öňürilýär şo platforma boýunça. İyi var adaydymyzda var ana. Kaçdy derwetdal ol o Hytaý maşyny näme çyralary solk gidýär, zat diýerler. Ente solonok geçen 2023 ýylda çykandan bilemok pakara kaçdy wagty gowdýarlar var. Apşam arenda ýa-da sörme bolmaly. Arenda da inser oturman bu arenda alınan maşyn. Abzor üçin. Onundan bir nemetdi, abzor üçin aldyk. Ay bul nemesi çyrasy. Aýdan serasyň palta kemra meňde bir hili. Soň çyrasy meňde. Ay palta kamera meňde ýa o. Muňa neme palta hawaly ýeten bolýar. O türkmenler gön atda koýar maşyny. Bagazy. Bagaj 450 litre bolmaly. Yanlışmadan bana. Polny gazı upor emmedadi. O zatlara bil ýürütü. Ne bäş kapyly ikdi da maşyn var, onuň bäş kapy ýa bäşinji kapyny ýerde kadyp berenler bolýar. O kawalarynda. Ne bäşinji kapy şul. Men ýa bilmeýänler de. Ay, sen bilýärsiňmi? Podveska var adaýsam, podveska var öňe makfersin gidýär. İzem şoň balka gidýär var. Onuň izi naklarym da baraban näle diska butarmada gidýär da o disk kada o ýagdaý var sürk gördük. Gowy çukurlary da duýuşy gowy. Normalny. Yumşak maşyn. Minsem bolýar. Türkmenistana wapşe gowy bolýar. Minsem. Şu wagt barandyr Türkmenistana. Men käwat tamakasa Instagramda görýän käwat. Ol jetur diýdi. Jak barpdyr. Jak barpdyr. Ana şo maşynlarym şu platformalar meňdeşrak gelýär da. Atak kuzov atyn kowun gidýär nemeleri. Ne bir kapylar, paroklar çüýrap nemet giden okda beýlek. Bir ilk başda 2006-2007 ýyllarda çykkan Kitaýsky maşynlar bolýar. Olar ýa çüýran ok. Şoň üçin atyn kowun gidýär da şolaryna çenli atyn kowuny. İmini kapody biljek gal, ýöne atak kapylarda atyn kowun gidýär. Yup. Bu näme o? Agram näme bu? Trenoka dörmelmi ýa? Polny zala etmek gerek gele. Tak, motor gatyr üýtgeçik zat ýok, 1,5 turbin motor gidýär. 140 at güýji, tamam ýene bir nemesinde komplektaýasiýa var. Ol 150 at güýji gidýär, ol ýörütdiňe orsan reyni, Russiýa reyni üçin çykarylan 4 duş edip aslında bu Hytaýda çykarylan diňe 2 duş, öňe duş diýip çykarylýanlar. Atak diňe ors bazar üçin 4 duş çykarýarlar. Onuň benzin ýyjyligi şu şaharda 10,5 litr primerni. Gatyksy 10,5 litr ýa. Trassada da 7 litr içýär benzini. Benzine me 90 kilik bäzini biz 90 goýýarsa. Atak 90 näs. Ya da olar 90 näs suya ýüzü ýa. Pullaglanlar 90 näs 100 goýýar ýa. Ýöne
Bir daha 90 qavat gelen benden uyup bör hiç sadan bolan şu maşina. Benden danlap baran. Ne olun gideçen näse çıkýar Max? Ne oldu? Yüzeçin var, 9-10 sekundda var ya. Yani nemedik gördük, barlağım gördük hakikaten şon yani. Razgonu gowy erwetden. Bunýal agyr gowrany götürjek, o da bir ýarym motor da. Kileti näçe tonnasy näçe? Näçe? 1 ton 420 iminle şu komplektasiýa 1 ton 4. Atak 4 viduşy, pon viduşy. Olar 1 ton 600'den gowrak gelýär. Dostlarına açarı, ene şular ýaly açar gelýär. Eýledi. Knopka bagaj açsa, signalizasiýa gyýyrtmak üçin ýörüýdi. Açarı bu neme akkumulyator ölen ýagdaýynda açar ýaly ýörüýdi. Aýratynja açar amma. Salon var adaýdymyzda da näme? Podstakanik, ulu wagtlaşka, kiçi wagtlaşka. Bärde ýörüýdi, telefon goýar ýaly ýer üçin. Telefon goýar ýaly ýer. Bez pravodna zaradka ýokdur öňe. Bahasy $13.700. Ay, şaýna. $13.700 bahasy wagtdaýdy. O wagtdan başga näme edilecek? Iň arzan crossover diýip näme diýýärdi bular? Bez pravodna zaradka ýok. Bärde podlakotnikda yer ba. Ýörüýdi. Ondan başga da salonun olanlar seret materialy seret mata edilen bärdi. Dikilenje bärlerim. Edil tarpedan öýdi ýöne gaty plastik gelýär. Bäri krom edilen ot lak görkezýär. Start stop bula. Ton start stop. En ölü komplektasiýasynda da bomb komplektasiýasy ýatdy. Kaça dilinde. Ondan sonra da dazy start stop gelýär bularda. Multirol bar. Multirol. Neme? Telewizorçy bar. Arkan klip. El klipa gör men barlak göremek ýöne. Oglanlar bolýar diýip düşünýär. Flashka goýýan ne bärde. Flashka dykylýan ýerler bar. Bula zaryatnik ne ştaýda flashka dykylýan ýeri bar. Şoňa ýörüýdi. Klipde adam görüp bolýar, problemasyz. 360 kamera ýok bularda. 4 san kalonkasy bar. Akustikasy erwetdäl. Täbi kaçdy bolsa çykarýar da. Bulan pişalkalar. Tak, kapılan apşipkalar var adaýdymyzda da bular ýokarsa ýene gaty plastik gelýär. 4 aynany şol pes komplektasyynda da 4 ayna nemede knopka taçyp yapylýar. Sentral zamok, emme beýleki cruise kontroly bar. Bärde görnýär. Lipstok bar. Korobka, robot korobka. Nemede o variator diýerler. Aradaky maşina. Vestel. Vestel kaly variator däl. Robot gowdik diýär bular. Bärde avtohold rushnik, avtomatik rushnik bar. Başga cruise control bar, polasa datçik bar, onuň предотвращение DTP diýilýär. Onu ba götünden girmedi ýaly. Datçikler hemme zady ba şu maşynda. Gözüňe etir adyr şunu dastavka etsem 13.700 bolsa, öýüňe variantça 15.000 bolup. Примерно şoňa variantda dastavka sady. Bizde şoňa näme bolýar? Highlander şonok. 15.000? 16.000 Highlander şonok normal. Highlander şonok ol nemelerden, natlardan, auksiondan gowurlandan alyp bolarmy? Bärde sen paket tursun. Täze maşyna. Paket maşyn, hiç kim minmedik maşyn. Ana. Barda çoğa kan bir ullal. Demek ýok. Bärde görýän bolsaňyz korobka peredaçy. Ana krutilka dik diýär indi. Rolik aljak. Öwürdün
parkovka, avtohold. Ne avtohold hemme da bar. Mantafonu ýagda aýdymyzda bu ne berde kan odyan kan knopka ýok. Diňe sensoryny gidýär mantafon. Ne sensor. Odan ötürýär ha, oturan. Gat gowy nemedirler. Dizayn o. O köp gymmat nemesini komplektasyny daşy bar, şol nemeler hem monitorly gelýärdi. Bir borly. Ondan berde 360 kamera ýok, ýa-ni aýtışmaly. Rol multirol gidýär, multirol. Ne berde ýörüýte avtopilotyň emesi, bular multimediýany dolandyrmak üçin, bu avtopilot dolandyrmak üçin, bular multimediýa. Airbag, по-моему, şunu 8 tane airbag otyr. Ýörüýte passajer üçinem, waditel üçinem, howpsuzlyk gowy gözüňe tutulan. Berde gapyň. Şurasy ne bu da Russiýada goýulýar da neme? Ekstrany wiza üçin goýulýar bu da. Ýörüýte diňe şu taýda goýulýar bu. Fotograf sidenýem da. Fotograf bar. Emme nemesinde bar. Sebäp diýende nemesi öň aýnany gyzdyrýan, ýyz kaynary gyzdyrýan. Neme diňe öň passajerleriň fotografy bar berde. Ýyz kılarda ýok. Sebäbi baha da ferada. Edil şu komplektasiýa barada aýdymyzda sidenler mata gelýär olanlar. Beýleki gymmadrak komplektasiýalar bar. Elite diýä, premium diýä, olar da oje el koza diýsem ýalan sözledim bar. Koza ýakyn. Koza ýakyn bir materiala gelýär şonda. Ýöne kaçty gowy gelýär. Ne berde ergiljek nemesi dizaynçyklary gowy daşy bar şu nemelerni bakavoy ýörüýtesine takmamak üçin gowy oturýan da Meleş saatlaryny içine teretipdirler da şun dizaynna. Emme dadyna oje gözüňe tutulan da bu maşyn. Ýa-ni orkadalmaýdyk sidenýelerini äle oturanda passajer bolsa. Ene men şu oturuşma. Edil şu oturuşma ýaly men ýyda geçen. Ne görüşüňiz ýaly men ýa öňde oturdum. Ne. Edil özümiň ýyzymda oturamda men gaty ýyda goýup oturýan siden ýani. Teret. 4 barmak yer arkaýyn. Hiçini arkaýyn otyrna şu. Edil berde oturup görseň. Berde oturmam edil. Удобный. Çok kısım udobny. Çok kısım uzak ýolda bolup durda. Berde edil ýyzak nemeler üçinem zaryadnik USB-A 10 volt gözüne tutulupdyr. Polny komplektasyýada nemeler hem gelýär. Ştorka airbaglar gelýär. Kellem degen ok. Teret. Kelle degen ok. Arkaýyn oturup gidip bolýar-da. Içi giň gaty içi. Sumkada näle bar? Maksat. Sumkada bara yeterli derejede ba. Edil Polny Rolls-Royce oryan ýalylar. Sumkada yeterli öz bahasyna görä. Näme oglanlar bir näme sürüp görämek galýa ýene. Sürüp görürse özüňizden görürsiňiz videoda nälik bolýar, nälik ýol tutuşy, nälik bir içiniň sumkasy, zatlaryny eşitip bolsa eşitdirer. Galanyň ýolda dowam eder. Eşitip bolmasa karan artan duýmalar özler ha. Ýürek bilen duýmalar bu zatlary. Gatykyn. Hani ýöredik onu. Remen dakka. Bakmaň gurutda. Bakmaň gurutda dakylýar men. Howpsuzlyk Birinci ýerde. ilkinji ýerde durýanlar ýa. Men de kamok ýaryýar. Roli gaty ýeňile roli. Gaty ýeňil. Bir barmakda nemedi berme. Bu zatlaryny men tek doly öwren geçýämek köne bara. Özi palasada açyk hemme zady bolmaz. Çekiş näle? Çekişi. Gaty gowy çekiş.
bularda ne elektronu da gazladı. Özü nemesine göre çekke da basya. Pikirlen ya ona. Doğru maydan. Pikirlen ya birazcık. Onsa o tarafından edil Tormady goýan ha. gon raz gon alıp bilen okta. %20'de var ya, arkaya guruluşup var ya. Spokojnie. Şun kötü şunu alma. 120. Bu adın ne ögrümde 60 eğilmeli olyatsa. Yetmiş bilen aylan gitip bolýar da, yol taklayşa goý. Tormada goýan ýene var aşy. Biraz kısacalar mı da? Gün yapışýar o tormada. Yani edil Russiýada var ha. Edil Türkmenistan'a biljekler ýene. Russiýada şu maşyn satyp goýunça da birinji ýerde duran maşyna şu. Näme Xitay maşynlarynyň içinde ya. Ne bileyim kimin için koyayım var. Edil şuňa meňdeş maşyn şolamda. Şu var ya. Ak oğudan yanımda ne? Bir haparak dönüyorum. Yine bu renkim var, arası var oğudunu. Ak renkini, akta dağının ayak stil ya da. Kovma şimdi. Giderek yeri var. Şu ta girik görüyor sağdır. Evet dağlar. Nar şöyle etmeli olduk birazcık. Ana şu tayda nedir? Podveskacığından bağırlap koray şu taydana. Arkayın otuyun, arkayın hiç iyilik yok, dağıt yok. Podveskacık, yağdayı katı oy. Dözme, merek kanamın yol yani. Bu maşın yolu dözme, o gerek koyun. Evet, orta beni at vurulur. Yani yıkatudum var da. Yıkatudum yanına geçip var yani gibi. Herhalde yazsın, ben nasıl şey diyor Türkmen kakası yıkatudum. Ay şu yıkatudum, yastık var geçen. Bir koşuk olmalı 18 yaşım deyip. Yıkaydık doğramadık. Yol mu? Yol, o şunu yanına. Örüyte. Şunu yanına maşinin podveska. Hada boy varlar yani yerdide. Hiç artık maş ses yok salonun içinde görüyorum. Takırdı götürdü hiç tat yoktur. Kat yumuşak maşin. Barışa edil bizim yurdumda çünkü matbakçılar. Sırak yani. Bir yarımlık turbo oluyor, onu da turbina olaya da. Yani edil gaz takmasan dine benzinliyor, tak oluyor mu? Dine benzinle bu. Zemleri. Böyle avtomaruşniye geçti, parkovka almasın. Zemleri mi? Zemleri. Ana mehman dostlar, şun bilen bugünlükçe biz maşinle tanıştırmamızı tamamlayaz. Goňuňyzdan turanlardy umid edýäs. Galyn goşmaly aýyrmaly zatlar bolsa da kommentarlarda belläp bilýäňiz. Podpisat edýäňiz, like basýaňyz bizim kanalymyzy ösdürýär. Ne diýip bolsa, indiki videolarda görüşýänçe hoş sag bolun. Ciao.